Nem üçün sen özüňe beren söz saklamadyň? Ýene özüň aldadyň. Çünki semam şu hakynda. Ertirden başlap diýeta durjak, dilewren başlajak, ylgap başlajak, namaz okap başlajak. Etjek bilen haçan sen başlajak? Haçan o ertir gelýär? Aslında dünýäde iň kyn zatlaryň biri özüňe beren sözüň saklamak. Sebäbi öwretmek, aňsat, etdimek, aňsat ýöne özüň etmekde adam kynçylyk döretýär-de özüni ertir diýilen sözi tapypdyr. Orslarda diýer, "Какой день не наступает никогда, завтра." Ertir diýilen gün hiç haçan gelenok. Şonuň üçin size näme maslahat berip biler? Meselem, indi kepden 4-nji gün, ýaşy 4-nji gün, ýa-da her kepden 4-nji gün men şunu edýän, ýa-da indi kaýyň birinden, toýst özüňe deadline edýän. Düşünüňiz? Elbetde kynçylyk döretýän sebäpleň ýene-de biri zona komforta diýip söz bar. Sen günne işden soň gelende, ýa-da o gelýän, ökmen suratda bir korobka piçeňejik bilen, piçonejik bilen kino görmek enni getýän. Özüňe kakby ýadadyň sen azajyk dynjyň alýan ýaly sowat etýän. Ýöne sen hemişe iýmek bilen näme etýän? Sen organizmiň gidip barýar, semräp barýar. Sen soň işden soň iýip içip kino göreningden soň geçip ýatýan. Oň esasynda da arkaýynlyk bilen ýaglar goşulýar da adam semräp gitýär. Men size bir zat aýdyn, videomda biri ýazypdyr. Instagramda tügüleme neçe 170 000 prosmotr köpelýär. Şo videomda men näme diýen? Kelläňdäki şarikler diýen. Kelläňdäki şarikler ýer gellimi diýen bolýan. Şo taýda bir patpişim ýazypdyr, gülen bol. Kellede şarikler bagmy diýen. Aslında tababalar şarikleň diýer, ol ýöne möne ýerden. Ne aslında ştaýda çyzyk görkezin, ne biziň kellämiz, bizde ideýa kelle bolýar. Şunu tegelerdi. Kellämizde pikirler neyrony bölejikler bar. Men kellämde bir ideýa döreýär, şu neyronyň goýrujaklar bar, dendrit diýilýär. Şu goýrujaklar men ideýa tapýan bolyn, ýene inniki neyrony swäsler bilen baglanşýarda. Şu ideýany men nädip ýerine ýetirmeli, polny kartina gelýär. Ýani bu beýnimiziň sağ gapdalyna bolar, çep gapdalyna da muny nädip etmeli, kim bilen etmeli? Biz ideýamyzy durmuşa geçirýärse, milioner bolýas. Üstünlükli adam bolýar. Şonuň üçin kellede hökman suratda şarikler bar. Ýöne biz ýankaý düşümýäli, iýiçýäs, enni getýäs. Edil şonuň ýaly biziň 5 duýgu organymyz bar. 5 duýgu organymyz, häzir men dowam edip aýtjak. 5 duýgu organymyz görüş, eşitiş, taňa biliş, iý salyş, duýuş. Hemme duýgu organymyzyň öz ýady bar, pamyty bar. Sen günne 6-dan soň iýiçmäni öwrendiňmi, diliň hökman suratda şo piçonjyň tagamyny kuýse, ýöne sen inaştaýda biziň neyrony swäslamy şoňa öwrenişdim piçonjy. Sen meni poziýaňda oňa derek miýip başlaýan. Edil şoň ýaly 20 minutyň dowamyna ýa 1 aýyň, 2 aýyň dowamyna miýwe iýýän bolyn, täze neyrony bölejik emele gelýär. We şonu sen miýwedenim iýem lezzet almagy öwrenýär. Düşünüňiz? Şoň üçin biziň kellämizde şarjaklar bar. Şarjaklarym käwagt täzelep durmaly. Indi biz özümize söz beremizde mähruwanlar, muň plus we minus taraplar bar. Plus taraplary ertirden başlap plan da etjek diýen sen Allah tarapyn energiýa berilýär. Ana plus tarap. Inni taýýar, men taýýar, onu gördüm, o da horajyk, gowjak. Menem horlanjak diýen boldy, super, atliçna. Sen işläp başlaýan. Ýöne minus tarapy, men şo sözi berip özümden şonu ýerine ýetirmesem, men psihologiýada prokrastinasiýa diýilýär, ýagny ertire goýýan. Şonu edemok, etmekden gaçýan. We netijede men kreditine durýan. Ýagny şo beren sözüm üçin ýygynyň hökman bedelini ödemeliyämi türkçe, hökman suratda şo aýdan sözüm ýerine ýetirmediğim üçin wyjdan azabyny çekýän. Sen mysal üçin toýwa öňümde 4 aýdan, hawa menem hasaplaýan 4 aýyň içine her aýda mysal üçin 3 kilodan aýyrsam 12 kilo bolýan, öz arzu etýän 55 kiloma ýetýän ýa. Ýöne bir aý geçýär, iň soňra 1 aý geçýär, menem zona komfortdan çykamok, iýiçmän dowam edýän. Toý diýilen gelýär. Hemme maňa meňdeş gelinjikler 3 çağa, 5 çağa dowrana meňdeşde horajyk bolupdyr. Men bolsa şol ýanyny pommagymy süýräp toýda tansam edebilmedim, bir garada utanyp durdum. Näme üçin? Sebäbi men özüme beren sözi saklamadym.
Oň esasynda diksan hereket etýäs. Birинja beter ip başlaýas, stresimizi basmawçy täbiz, gaharly bir zat bilen ödemeli. Ikinji, boldy, ene düşnükli. Inniki toýda, meselem inniki ýyl planning toýuny men horajy gowja boljak diýär. Şoň üçin mähruwanlar, hiç bir zat kynal. Hemme zat aňsat. Umuman men kynylýan sözüm halamam, gyzykly diýär. Şoň üçin hemme zat aňsat, sen özüňe ananyp üstünlük otarap syýahat bir gyzyklanma diýip ýapyşsaň, ýokman suratda sen bir ýyllyk aladaň, bir aýda, bir aýlyk aladaň, bir hepdede, bir hepdelik aladaň, bir günnüň aladaň, bir sagatda bitýär. Şoň üçin mähruwanlar, hereket etmege başlasaňyz, özüňize berilen sözü nädip saklamaly, rahatlyk bilen nädip bu okeana girmeli. Öwrenmek isleseňiz, urlar kän, internetdem doly. Ýöne belli derejede belli komanda bilen, belli muallim bilen işlemeklik isleseňiz, men şolurdan ýürüýte kurs alyp barýan, kurs jem 8 sapakdan ibarat bolýar. Kursa ýazyljak bolsaň, direkte ýazyn. Kursam inni offline-ma gatnap okujak bolsaň, Aşgabat şäherinde, eger welaýatdan bolsaň, daşary ýurtdan bolsaň, online-am gatnaşyp bilýäňiz. Şoň üçin mähruwanlar, şundan şeýle özüňe beren sözi, wada beren sözüňi ýerine ýetirjekmi? Onu bir usuly bizim kursumyza gel, sapaklamyza gel. Indiki gydykly wideolarda görüşýänçek. Hoş sag bolun.